بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Geçen hafta geçipdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek Mirac-ı Şerifi. Huday Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı öz ýanyna çağırdy. Bir miktar yerin yüzüne aylandy. Sure-i mübareke Esra'nın evvelki aýalary Huday Taala Hazreti Cebrail Aleyhissalam'ın vesilesi bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı Mekke-i Mükerreme'den El-Mescidul Aqsa İslam'dan önce adi Beytul Mukaddes diýlerdi diye Beytul Maqdis diýlerdi. İslam gelenden sonra Huday Taala şoň adyny Kur'an-ı Kerim bilen sabit. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsa ellezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Huday Taala ey bu naqsan pek ol bir Hudaý ki öz bendesini El-Mescidul Haram Kabe-i Şerifeň ýanyndan ta El-Mescidul Aqsa. Mescidul Aqsa diýerler der asl Mescid-i Aqsa aňyrrakdaky mescid diýdi. Aqsaň manysy daşanrak diýdi, aňyrrak. Geçen haftalarda mufassalen gurrun geçipdi. Kabe-i Şerifäni Huday Taala Ferişten vesilesi bilen sonra da Peygamberlerin bereketli eli bilen tesis bolup sonra tecdide binalar bolşýanlar. Mescid-i Aqsa'da şeyimsirmanlar. 14 hektar ýarymyň içindäki gurrun beter düşmanlar kän bolansaň, ýyzynda gezerler kän bolansaň, o ýykylypdyr, düzülüpdir. Inne şoň mehdudasyny 14 hektar ýarymyň içinde kän wuduhanalar var, kän bağa ekilipdir, haýat bolup galypdyr. Mescid-i Aqsa keşimat qara guppaly diýip tanylýan bir mehdud bir mekan bolupdyr ey musulmanlar. Şo qadim 14 hektar ýarymyň içinde bir daş wady diýe. Şu mahal şo daşyň üstünden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam asmana gaşyn uçşak. Şo daşyň üstünde şo bir Peygamberiň bir mübarek aýagynyň jaýy bolansoň Peygamberimizden takriben 72 yıl sonra da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek hicretinden, mübarek vefatından 62 yıl sonra tabi'in asrında şu sarı guppaly bolan mescid salındı diye, Gubbetus Sahra diýerler. Şu mahal bir Mescid-ül Aqsa diýse şu sarı guppa mukadiyesi yok. Ya Beytul Mukaddes diýse şu sarı guppa mukadiliye yok. Beytul Mukaddes ya Beytul Maqdis ikisi doğru kelime. İslam'dan evdäki adi, İslam'dan sonra gelen El-Mescidul Aqsa aňyrrakdy mescid diýip Hudaý Taala şu ady dakýa. 14 hektar ýarym ýöne düşmanlar kän bolansaň, zol tahrip bolup onu otlap, onu birdat edip ýykyp, ýani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y ýaşyl guppa bilen tanylşýan Medine-i Munawwarada sary guppa bilen Peygamberimiz asmanaga uçan ýere musulmanlar. Şu sary guppany hiç kim gymyllatmandyr.
Ona el atıbilmendirler şo tabi'illen asrynda Peygamberimizden 62 ýyl sonra becerilen şo sary gubbal mescid tenizde şo diye. Emma on gaptalynda bir gara gubbaly bardyr, o Mescid-i Aqsa diýip şymatky diýilipdir. Däl asyl bir guşasynyň biri bolýar musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mescid-i Aqsa'da peygamberlere aman bolup namaz okuyandan sonra Haitul Buraqyň diýwary diýip tagriban irtifasy 20 metr tuğla 50 metrlik bolan diýwara Hazreti Cebrail aleyhissalam cennetten gelen Buraqy takypdy, şonu çözüp ýanky Qubbatus Sahra diýe şo taýda sary gubbaň etegine bir daşma Hudaý Taala şoň üstünden uçmal etdi diye. Şoň üstüne çykardy diye şoň üstüne çykaryp Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek Buraqy minip asmana gaşyn gidýär musulmanlar. Evvelki asmanyň gurruny şegiýe Peygamberimiz bir miktar asmana gidenne Hazreti Cebrail aleyhissalam uyandan tutupdy. Öňkü gurrunlar Hazreti Israfil aleyhissalam şo Burakyň sırtyndan zin puş diye gaşiye diye araplaşandan tutupdy. Gapdanly öňkü ferişteler her tarafta 80 000 ferişte Hudaýa gaşyn barýarlar. Şonda bir miktar gidenne Hazreti Cebrail aleyhissalam diýdi diye mahul yerden göňe galarlar bolmaly, yer ýöne bir garanky yer bolup duran. Ya Resulallah, bir yeri gözlesen gaýdan yerimiz diýdi diye ne dağ belli, ne düzü belli giýje da. Şonda 3 nokta nurani bolup duran bolmaly. Bir aýa ýalak bolup. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorak diye, ey dostum Cebrail, yerden hiç zat belli däl, giýjäň içinde şo 3 ýyldyrýan nokta we ýyldız ýalak. Şo näme diýenne? Onda ya Resulallah, Peygamberiň wagtynda bark ýok, hiç zat ýok. Ya Resulallah, şo 3 nokta bir aýanky gaýdan yerimiz El-Mescidul Aqsa, bir de Kabe-i Şerifeň Metaf-ı Şerif. Zadahallahu ta'ziman we tekrimen, bir de sen ýaşajak ýeriň Medine-i Munawwara. Hudaý Taala 3 mübarek jay bereketletdi, nuraniyetdi, şoň nuraniyeti diýdi diye. Ey musulmanlar, Peygamberimiz mübarek Miraçda gören bolsa, şumada çellimde mahwary akslerden indi bir çyragyň bir güýji ýetip boljak bir ýer däl. Aňyrak mesafatlardan aşyň nurundan haris mehduda ýetenne de ýene mahwary akslerde şu 3 nokta nurani var görnýär diýe musulmanlar. Şon Hudaý Taalaň bir nurun bir çykýan çeşmesi bolan saňa musulmanlar. Evvelki asman 7 gat asman niliye, her gat asman Hudaý Taalaň elimi we Hudaý gawwiliye ýöne miqdary mesafeti belli, joda muhafizleri we diye joda içinde ibadet edip duran ferişteler we evvelki asmanyna girjek bolanna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Cebrail aleyhissalam gafsy we her gaýsynyň muhafiz. Şo gafyny hakdy diye Hazreti Cebrail aleyhissalam şu evvelki asmanyň mes'ulu da İsmail diýen ferişte diye. O İsmail aleyhissalam ki Peygamber o däl. İsmail diýip bir ferişte şoň mes'ulu diye gafyň aňarsandan gyýgyrdy diye. Kim gafyny hakýa? Onu Hazreti Cebrail aleyhissalam men nitdi Cebrail amin. Awal gatnap duran yer o. Bar bär we näsemin Peygambere wahy getirende şo asmanyň gaflaryndan girip çykyp onda ýanynda kim ma? Onda ýanymda ahir zaman Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam ma diýdi diye. Şonda merhaban fe ni'mal maji'u. Ne beýle gawr gadamy mübarek bolsun. Ne gaýla gawa adam geldi şey diýdi diye. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek hadisinde aýdýa. Şo gafyny açdy İsmail diýen ferişte asanna gaptalyny özüne tabi bolup duran, gaptalyny şoňa niru bolup duran bir rivayette 100 000 ferişteni gördüm diye. Şolarda Peygamberi ey musulmanlar waqan Hudaý Taalaň alemi melekuty nazm we kanun we jabeja Peygamber geldi diýip hemmesi öz wazifeyi aslisinden çykmaýar. Peygamberimize hoş geldin diýipdirler, salam beripdirler, ondan sonra da tesbihlerine meşgul bolupdyrlar. Şo 100 000 ferişte we Hazreti İsmail ferişte tesbihi de şu diye Subhanel Melikil A'la, Subhanel Aliyyil A'la, Subhane men leyse kemislihi şey.
şu evvelki asmandaki ferişten zikirler şo diýdi diye. Hemmesi de Hudaý Taala karşyn zikir edip durlar. Peygambere hoş geldin diýenden sonra. Sonra evvelki asmanı doldurup duran bir ferişteler var. Devrini gözlemeye, eňilmeýädem ýöne dik duran halatynda şeýle ibadet edip durlar. Tesbih aydyp durlar. Tesbihi de subbuhun kuddus rabbul melaiketi we ruh. Soradım diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, ey dostum Cebrail, bir ferişteler näme ýagdaýda onu bir Hudaý Taala evvelin gat asmany şu feriştelerden doldurdy. Şu ferişteler yaradylandan ta kıyamete çelli dik durup Hudaý Taala ibadet etmeli. İbadetlerde şu subbuhun kuddus rabbul melaiketi we ruh diýmeli. Bir saniye, bir lahzada gafil bolmalylar, bir lahzada ýadadım diýmeliler. La ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'marun. Ferişten olakan bariz hususiýatynyň şu edilýäni işi edmeli, şondan başga zada da güýmenmeliler, ýaltanmalylar däl. Ey dostum Cebrail, şoň teýdady näçe? Onu Hazreti Cebrail aleyhisselam diýipdir. Ya Resulallah, bilen teýdadyny fakat yaradan Hudaý Taala bilýär, hiç kim bilmeýär diýdi diýe. Peygamberimiz sonra Miraç mübarekden yere gelende de şu asmannaky gören ýagdaýlaryny aýdardy diye. Bir wa sahabalaryň arasynda şeýle sahabalar üç oturun, şonu attatis sema'u ve haqqun lehu en ta'itta diýipdir Peygamberimiz. Asman takırdıya diýipdir. Meselen düşündirjek bolýan bir bat konak bolsa, üfleýän bir medennäçelim gonjaýaşy bar. Ondan sonra edafarak ýeli wurberseň näme diýe? Ýarylmaň uruna düşýär. Ýarıljak bolanda bir takırdıya şo. Şeýle çekilişýär. Peygamberimiz aýdypdyr, attatis sema, asman çekilişip şeýle dartylmaň sesi gelýär. Ýöne wa haqqul lehu en ta'itta, haqda ba diýipdir. Şeydip dartılışıp yırtılacak bolmana çon asmana gittim Miraç gecede bir garış yer 7 gat asmanyke Hudaý Taala yaradypdyr. Maňa saňa boş görünýär. Bir garış yer boş goýmadym, hemme Hudaý Taala gaşyn ýa galyp durly ýa ýatyrly ýa rukuda ibadet edip oturly diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diýe. Aham Peygamberimiz dua edipdir. Hazreti Cebrail aleyhisselam diýipdir, ya Resulallah, Hudaý Taala dua et. Sen ummatyňa şulaň ibadetinden nesip etsin. Şula kıyamete çellim şey edip duracaklar. Bir gecäni bir uzyrak sura goşup ibadet edip bir sagat ýalak namaza dursak şayet özümüz keyif etdik. Kan ibadet etdik dip kıyamete çellim gece ünlü ýok şey edip ibadet edilipdi. Peygamberimiz de dua etdi diýe, ya Rabbim, şu feriştelerin ibadetinden men ummatymdy mahrum galmasyn diýdi diýe. Oham biz namazda elhem şerif bolsa bir daýga beter uzak okuýsak 2 daýga eýleýär. Izinden elhemiň özü ýa özünden eýrek bir sura goşýas bolsa 5 daýga. Hudaý Taala inşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek gurrunlar geler, öz mübarek huzuruna baranda namazy farz edýär. Şo namazyň farziýatyny biz dik durup ibadet edýänimiz Hudaý Taala bize azazyk zähmet bilen şu evvelki gat asmanyke sany belli däl we dik durup Hudaý Taala subbuhun kuddus rabbul melaiketi ve ruh diye şonuň ibadetini kim ben ummete berjek boldy diýe musulmanlar. Begenmelidir. Bir rekat namaz okuýas, 2 rekat namaz okuýas, musulmanlar yeňiljek, ortasynda oturup ettehiýat okup ýene edame berip 4 rekat, 3 rekat bolsa, ey musulman, şu azazyk wagtyke biz dik durup ibadet edýäs, şoň Hudaý Taala bir bahane edipdir, täke evvelin gat asmanyň sogaby bize berilsin diýe musulmanlar. Sogapda näme getirýär? Cennette ve kıyamette derece getiriyor. Belki Hudaý Taala hemmemize nesip etsin inşallah. Bir feriştelerden aralarından geçip barýarkan evvelin gat asmanyny Hazreti Adem aleyhissalamy gördü diye asli yaradılışı. Hazreti Adem ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam bir rivayette 60 ýa-da yani 30 metr boyu vardı diye. Şu asli yaradılışı ýalyk awadan taxtyň üstünde oty öz tesbihine meşgul Hazreti Adem aleyhisselam. Peygamberlerin ruhaniyeti de ibadette diýeni. Taxtyň üstünde oty Peygamberimiz aýdy aleyhissalatu vesselam, yerin ýüzünde bir insan dünýeden geçse Hazreti Adem aleyhisselamyň öwünden asmana garşy çykarylýar şoň ruhu diýipdir.
Eger gawa adam bolsa, cenneti bolsa, iman bilen geçen bolsa, ruhu geçip barýaka Hazreti Adem aleyhisselam alkyş ediýär. Ruhun tayyib min bedenin tayyib. Arassaca günah etmedik gevureden çıkan bir arassaca ruh diýär. Emma bir Hudaý saklasın cehennemi bolan imansız geçen adam bolsa, Hudaý saklasın kafir, munafıklaryň ruhu ýalak, ruhun habis min bedenin habis. Bir teleke, bir bulaşık hafa ruh, awal bedenle hafa meştik günah bulaştırıptır ki ruhi hafa bolupdyr dep şey diye Müslümanlar. Ohum Hazreti Cebrail aleyhisselam diptir. Ya Resulallah, bar git hemme insanlaryň benu Ademleň atasy bolan Hazreti Adem aleyhisselama salam berdiydi diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam barıp salam beripdir. Salam berende merhaban ya eyyuhel ibnu salih ve nebiyyus salih. Hoş geldin ey gawa adamyň ogly bolan peygamber we özü gaw peygamber salih Hudaýyň dosty. Hudaý Taala köp şükür seni ikram etdi. Hudaý Taala öz ýanyna çağırdy we sen ýalak bir erdeşli kıymet berip bolmaýjak olahan erdeşmen insana meň neslimden etdi diýip şükretdi diýeýin musulmanlar. Fakat şehatte kepleşdile izinden Subhanal celilil ecel, subhanal wasi'il gani, subhanallahi ve bihamdi, subhanallahil azim ve bihamdi ve estağfirullah. Şu tesbihe meşgul boldy diye. Ey musulmanlar, aleme melekut daqiq Hudaý Taalaň buyrugynyň içinde. Kıyamete çellimde şu tesbihi faqat sanap durma. Başga zada da ezadasy yok. Fakat şu wagtda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 1450 ýyl mundan önce Peygamberimiz bilen bir hoş geldin diýip salam aleyk edipdirler. İzinden yine tesbihe meşgul bolup 1500 ýyl başga zada güýmenene kıyamete çellimde şey dikitmeli musulmanlar. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Adem aleyhisselam gördü diye sendeliydi oti. Sağ tarafını gözleyen şeyle, sağ tarafında bir gafy var. On keyfiyetin Peygamberimiz aýtmandyr näzirligini. Sağ tarafında gafy var. Şu gafyny gözleýär, hoş bolýar, ýyljarýar. Çift tarafında da bir gafy var. Şu o gafyny da görüp boyur ýaş dökýär diýip Hazreti Adem aleyhisselamın şeydi oturanını Peygamberimiz görüpdir. Ohum ey dostum Cebrail, bir näme bir hikmet, sağ tarafındaki gafyny görýär, hoş bolýar. Çift tarafdaki gafyny görende narahat bolýar, ağlaýar diýende onu ya Resulallah, insan ýeriň ýüzünden cennete gitjek bolsa, kat asmanlardan geçmeli, gafy geçmeli şoň ruhy. Cenneti adamlaryň ruhy şo gaftan geçip gitmeli. Evvelki gafyke evvelki kat asmanyna şo gaftan cenneti ile ruhy geçip gitjek. O gaftan da dawzaky ile ruhy geçip gitjek. Ohum gawa adamlaryň ruhy şondan geçip hoş bolup gidişini öýle hoş bolýar. We öz neslinden insanlardan günäkar adamlar cehenneme gaşyn barýaka oňa narahat bolup ağlaýan şo diýdi diýeýin musulmanlar. Şu evvelki kat asmanyna yine bir geň ýagdaý bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir laýadan geçdi diye. Sonra mübarek huzuri yere gelenden sonra sahabalara gurrun berýär. Hazreti İmam Müslim rivayeti diye. Meşina qurba bahrin minel hava el-ahdar. Dostum Cebrail bilen şu evvelki kat asmandan geçip barýak. Bir derya geçdik, havadan bolan derya. Bir havadan bolan derya diýdi näme bir bärden sada ýerde bir adam demi göp barýan içinde hewre mutarakem suwdan gatyrydan teşkil bolýar şoňa derya diýdi. Peygamberimiz aýdypdyr asmanda da bir derya bar, şo deryadan geçdik, o derya ýöne havadan. Geçende bir mutarakem havadan geçýär. Özde ýaşyl rengi feseltuma hada ya Cibril ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Dostum Cebrail'den sual ettim. Ey dostum Cebrail, binäme hewre bir tuğdadan geçdik. Bir deryadan geçdik, havadan bolan. Onu Hazreti Cebrail aleyhisselam diýdi diye. Ya Resulallah, lawla hadal bahr minel hava lahtaraqatil ardu bimen fiha. Ravahul İmam Müslim. Ya Resulallah, şi deryadan bolan bir hava diýdi diye. Bir tıkılgılca hava. Şumat bela teşbih düşündirjek bolýar. Meselen siyenjek baranda havadan doldurýar. Şoň üçin dolja tıkıl hava, bärki hava ýaly dolu içi. Onun için wezin gelýär. Beter tarakumy kan bolansaň. Ya Resulallah, şi laýyke biz geçip gitdik, havadan bolan bir derya. Eger şu derya bolmasaýdy, ýeriň ýüzündäki insanlar we ýeriň özü hemmesi
odalardy diýdi diýe. Näçe ýyl menden oňçan gurluňy? 1400 ýyl menden oňçan gurluňy. Ýang tagriben 1913-nji ýylda 1908-de tagriben 110 ýyl bolýar. 110 ýyl menden oňça Fransadan iki fizikdan laýy ozony keşfetdi diýe. Şeýle asmanda bir tuta hawa var, şeýle Charles Febri birde Henri Boyson diýen iki fizikdan gaty alim adam 110 ýyl menden oňça Fransadan laýy ozon nipirdat bolmaly. Eger şo bolmasa ýer o dalýa diýip şola keşfetdi diýer. Asl ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam tenha insan iken 1450 ýyl menden oňça Hudaý Taala gaşyn barýaka laýy ozony ihsas edip Hazreti Cebrail aleyhissalam bilen şo barada gurrun eden insan. Laýy ozon ýani ozonosfer de diýerler. Yerden 20 kilometr ila 50 kilometr göňe gidende bolýar. Şo aralykda dagyk bir aýdylan mesafat falança mesafata baranda eýýem şo taýda başlaýar diýen ýer ýok. Hawak bagly. Neçe sowuk bolsa, bärrakda, gyzgyn bolsa, aňyrrakda 20 kilometr ila 50 kilometrlikde bir laýa. Danışmentler aýdýar, şi gün benefş bolup ýere gaşyn nuruny seçip ötýär şo. Eşeýe fara benefş diýerler. Gaty bir zorly şoň 95% hararetini şillaýa alyp galýar diýe. Şonu saredy köke diýe, farasorh, farazert, sary bilen sorhady köke diýe bize şo. Gün şumat sorasak ya gyzyl diýer, ya sary diýer. Şo laýadan geçenseň şeýle, şo laýadan aňlyk geçseň, eşeýe fara benefş diýerler. Şuma karbit ýakanda näzire bolýar? Karbit benefş 95% eşeýe horşit boşan gyzgynly şillaýy ozon saklaýar dipdir. Lawla hazal bahr min al-hawa lahtaraqatil ardu biman fiha. Bar Peygamber şolaýany bilipdir, emma şolaýan hasiýetini Hazreti Cebrail aleyhissalam aýdypdyr. Ajazyrda musulmanlar lahtaraqatil ardu biman fiha. Yer we ýüzündäki hemme zatlar erýärdi dipdir. Indi geň zat Hudaý Taalaň öz gudratyny orta salýar. Şolaýan ýogyrlygy näçe bolsa gowy. Şolaýy ki Hazreti Cebrail aleyhissalam Hudaý tarafdan alym alyp peýgambere geçirýär. Ajazy ilmi bolup düşýär. Şoň diňe ýarym santa ýetmeýär, 3 mm diýerler uzun. 3 mm de şeýle Hudaý Taala hawany birikdirip şonu tykyp Kur'an-ı Kerim'de de geliyor. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Ve cealnas semaa saqfan mahfuza. Asmanı bir sakf ettik ki devrektaştan gelen zatlar muhafaza edip durup şey diýdi musulmanlar. Şo eger laýy ozon bolmasa gaty bir olakan dertlere gir ederdi insanlar diye bir 3 dert aýtýarlar. Yerin gözünde insanlaryň barynny şo zahim bolup duşmar 3 mil eger şondan zayıf bolasa Hudaý Taalaň yaradylşyndan aýyrlasa adamlar ýakmany bilen emme insanlar saratany pust tutar. Bir de gözleri kör boljak, bir de yerin gözündäki tamam şi bagdan, otdan, latdan şolar hemmesi kanundan aýyljak diýe musulmanlar. Ahirki jogurlyňda sirat-ı mübarekeden oham dersini aljak musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu evvelki gat asmandan bir ferişteler gördüm diye. Şu ferişteler balyk suratda. Peygamberimiz balyk suratda kökezildi maňa ýöne tesbih aýdyp dua edýärler. Şu iki dua edýär, şu duasy gerek bize musulmanlar. Allahumma gfir li ummeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şu evvelki gat asmanyna balyk suratly bolan ferişteler, ya Rabbim ummeti Muhammedi aleyhissalatu vesselam'ın günahı mağfiret bolsun diýip bir şu dua edýärler. Bir de Allahumma rzuqna liqa'a ummeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ya Rabbim şi ahir zaman peýgamberiň ummetine sataşmak bize moyasser bolsun diýip şu ferişteler dua edýär diýe musulmanlar. Gaty derecedir, gaty dersdir musulmanlar. İnşallah inni ikilenji gat asmana geçsegi o tadaky dersler geljek hefte musulmanlar ýöne dersini alayly. Ey jawan oglanlar. Hazreti Mahtum Bolşan aýdýar. Göňül goýgun gözel Allah küýüne meşgul bolup yatma maly oýuna adam zat mehman sen yer öýüne bir gün öý içinde mehman tapylmaz. Owadan ýüreň başyny Hudaý Taala berdipdir.
meşgul bolup yatmamaly oyuna. Mallar, oyunlar, eleki zatlary meşgul bolma diýipdir. Näme diýip? Şon insan ýeriň yüzünde mehman, Peygamberimiz bir zaman elipdir, geçipdir, 14 garyn ýarym bolupdyr. Adam zat mehman sen dünýä öýüne bir gün öý içinde mehman tapylmaz. Men de ruhum siziň de ruhuňyz Hazrat Adam aleyhissalamyň ýanyndan geçmeli musulmanlar. Ya sağ gaftan girip gitmeli ya çep gaftan. Liyagatyň bolsa bedenini amanatlaryňy imanyň isteýişine wara saklan bolsaň sağ gafy hut bu hut. Ýa-da Hudaý saklasyn al-ayadu billah çep gafy musulmanlar şuhysi ýokdur. Bir wagt Hazrat İsa aleyhissalam öz yoldaşları bilen barýady diye iman getiren musulmanlar bilen şonda orak wagtdy diye şemat hordat bolýar. Orak wagt özü sürgünarsan hawahy ora gaty gyzanly. Şonda el bilen orak orjak bolup duran bir näsedäni adamyň deňesinden geçdili diye Hudaý Taala wahy etdi diye ey İsa şolardan barda sorak etdi diye. Hazrat İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam bardı diye yankı orağını orjak bolup duran adamlardan kimin orağı bi, kimin yeri diýdi diye. Şonda yankı adamlar diýdi diye öz orağımız dädemizden ýetdi ya hakamızdan ýetdi diýdi diye. Kimin icazet bilen iýýäňiz diýdi diye. Onu öz yerimiz, öz ziraatimiz, öz erkimiz bilen iýýäs diýdi diye. Hudaý Taala'nın gudreti bilen yankı Hazrat İsa aleyhissalam şu yığıljak bolup duran buğdayı Adem aleyhissalamdan şolara gelýänçe bir tohum aňardan bir tohumdan dörýär. Bir däne-däneden dörýär. O däne-de aňardan bir däneden dörýär. O däne-de aňardan ýene bir däneden dörýär. Şeýdip ahyrdan bir asli juz'a barmaly bolýar da Hudaý Taalaň mahlukyna barmaly bolýar. Şuny Hudaý yaradypdyr. Hemmesini Hudaý yaratdy. Evvelini Adamdan mewjuda getiren ýok ýerden bar eden Hudaý Taala bolýar. Şu evvelin buğday ki yerin yüzüne gelipdir. Hazreti Adem aleyhissalama, Hazreti Cibrail aleyhissalam cennetten getirdi diye musulmanlar. İki dersi başladı. Evvelki dersi şu mahal Kur'an-ı Kerim'de mufassalen görün geliyor. Adem aleyhissalam cennetten çıkarılıyor. Näme zat imellämiş ki şonu ipdir. Näme zat imellädi ip yere gelipdir. Buğday. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim ve la taqraba hadihi şecerete fetekuna minez-zalimin." Şu bağa ýakynlama diýip aýtdyk Adem aleyhissalama zenanasy bilen. Ýene de bardylar. Fe azallahuma-şeytanu anha fe ahrajahuma mimma kana fi. Emma şoňa bardylar. Şu taýda Hudaý Taala aýtdy: "Şu bağa ýakynlama diýdi" diýe. Meger buğdaýyň bağı barmy musulmanlar? Tarihte Agzaliya muvassak menbe bilen aýdýan, tarihte Agzaliya Adem aleyhissalam ýere gelende indi iýmeli zaraat etmeli. Şonu Hazreti Cibrail aleyhissalam cennetten 7 buğday getirdi diye. Şu 7 buğdayı ekmeli. Şu 7 buğday getirenne vezinne çellim yazık tarihte şumat hesap edende bizim orfumuzda takriben 2 kilo. Yani bir maşat qağun ýalypdy diye şonu her bir dändesi. Şonu ekmeli her gaýsy bir ulakon baýak bolup hoşa bolmaly. Onda näme? Bu matkyla ýeriň gözüne beter fesatkan bolansoň, günäkarçylykkan bolansoň kıyamata çellen meýelerden bereket gitmeli musulmanlar. Ýang-ýang 200 ýyl menden önce keşfedilen buğdaylaryny görende 200 ýyl, 300 ýyl menden önce keşfedilen ýeriň eteğindäki hazinalardan çykýan buğday görellerinde horman şäni ýaly musulmanlar. Nekem men günämsiz günäňize ýeriň gözüne günäkän bolansoň Hudaý Taala arsan berekete aýyrdy diye Hazreti İsa aleyhissalam şonu Adem aleyhissalamdan şu buğdaýy ki oruljak bolupdy, şoňa çelim dest be dest bolup el be el bolarlaryň hemmesini aýtdy diye. Onu mazireten ya Nebiyallah Hudaý Taala günämizi geçsin, uzur isliyat ey Peygamber diýip şey diýdiler diye. Ey musulmanlar, biz bir buğdaý iýäsi göze erti namazdan soňra çöreği diýen bir 10 näne çörek alýan şu bir buğdaýdan bolupdyr. Şoňa öňçe bir neferiň elinde meşdik. Biz de bir gün bizden ne geçip gitmeli musulmanlar. Her ki amet emareti nevsaht reftu menzil bedigeri perdaht. Van deger poht hemçenin hefesi. İzinden nemedi Hazreti Sadi ven amaret beserne bort kesidipdir. Her kim gelýär jaýja salya oğluna goýup gitýär. Oğlu ona sevmeýär, ýykýa innekin salya şeýdip kıyamata çellim. Gidmelipdir nämeden peýda wa. Ey musulmanlar, ýeriň gözünde biz mehmanlığımızı düşünýäs, ihsas edýäs, görüpdüz. Zol cenaza namaz okuyupduz.
Zol öz dogonumuzy, dädemizi, çykanymyzy, yegenimizi, öz zenanan, öz ennini öz salaja bilen akidiýän. Bize peýda berjek zatdan gurrun bereni musulmanlar. Ahyrkyça muhtasarca bir gece kan ýadatjaklar. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim." Ýanky gaftan geçip gidende, sağ gaftan geçip gidende, "Qalallahu hada yawmu yanfa'us sadiqina sidquhum." Kıyamet bir günü ki, şu gaftan geçip gidip Hudaýa sataşmak bir günü ki, dogry adamlaryň dogurlygy peýda berdi diýipdir. Erkim dogry bolly utdaý musulmanlar. Mamylada dogur, namazyňda dogur, kepleýişiňde dogur, gözleýişiňde dogur. Näme zatdaky dogurlyk bolsa Hudaý Taala şonu söýdi diýipdir musulmanlar. Men şu mahal aýyrlansam, dünýeden geçdim. Men şu geýimim erzeşi barmy? Ýok, erzeşi ýok. Maňa nädik geýim giydirýärler, näme diýip maňa erzeş berýärler, öwümden galýarlar. Näme diýip hormat edýärler, mehabbet edilýär. Şu cesedim sebeplimi? Ýok, ceset del, cesediň içinde can. Hemçinan ki kadreten az can bovat diye Hazreti Rumi. Hemçinan ki kadreten az can bovat. Men bedenime kulluk edilýär, awadanca emaş geýýän, iýiçýän, döwrekdaşa baramda hormat syýlagma, şu kalbody syýlan ýanym içinde can mazipdir. Hemçinan ki kadreten az can bovat, kadrecan az pertowe canan bovat. Bedenin erzeşi we madamike jany bolsa, jany aýyrlandan sonra epberilşi ýalak, erzeşden gaçyşy ýalak, gurçyga şam bolşy ýalak, janyň da bolan erzeşi ýok, Hudaý Taala üçin bolmasa diýipdir. Hudaýyň söýýän formulyna ýaşamasaň diýipdir musulmanlar. Mesal uraýyn. Taýjanawyň tasir diýip bir gaty alim adam Buharadan farygy täsir bolan Simin şäherinde geçdi. Şuma oglallary bar. Abdulgafarawyň tasirde başmal. Taýjanawyň tasiriň ogly. Taýjanawyň tasir Buharaý alim adam muň öýüne gaty inqilapdan onçan gurrun. Muň öýüne gaty mehman kän gelerdi diýe Türkmenistandan gaýradan. Şo wagtda gaýradan gelip öýüňe mehman getirmeklik gadagantdy diýe. Şonda Taýjanawyň tasiriň öýüne zol mehman gelip duran bir wagt Tehrandan adam gaýtdy diýe ýürüýse öýüne. Guzarış almana. Hom ýolly bir edare bilen irtibaty we adamlaryň bir diýipdir, tasir diýipdir, Tehrandan saňa gaşyn gelýärler şu mahal. Senden şu gaýradan gelýän mehmanlar barada sorak ediljek, sen şolara ýok diýsen, mehman göremek gelmeýär diýsen, izne gider diýdi. Tasir diýdi, Taýjanawyň tasir näde Allahyň diýdi. Näme bolsa dogrusyny aýtmaly bolar diýdi. Ey musulmanlar, Tehrandan geldi diýe hökümetiň adamlar Taýjanawyň tasiriň ýanyna öýüňe mehman getirýänmi hawa? Güne näçe palança, zol gelýärmi hawa? Şondan tutup alyp gitdiler diýe, zindana saldylar diýe. Ulukhan bir ýurdun, ulukhan muftisi fatwa berip duran takwa hemme zatda maslahat edilip duran ostat. Ojak diýip tanlyp duran Buharadan farygy täsir bolupdy. Teheranyň 2 ýyl zindanda ýaşady diýe. Şeýle şu tarapdan bir boraşy we adamlar bar edi, taýsir, sen ýanyňyşypdyr, istima edipdir diýsen, zindandan çykarýan ýene diýenek diýdi. Näme diýip Allahyň diýe musulmanlar. Qalallahu hada yawmu yanfa'us sadiqina sidquhum. Kıyamatda bir insanlar iki dogurlygy peýda berdi diýipdir musulmanlar. Bir memleketde agzy gözlep duran insan alacak däl bolup Teheranyň zindanyna girdi diýe musulman. Emma biziň äserimizden äjere yalandan gasam içilýär 2 tümen pul aljak diýip. Haýsy gafaly ýagaty we musulmançylar. Indi erzeşi ýok musulman gasamyň. 5000 tane şahit de tafilya, 5000 tane gasam içýän de tafilya musulmanlar. Bir padişah niyet etdi diýe öz hezinesi bilen, öz sermayesi bilen bir mescit saljak men diýdi diýe. Aýdyşýarlyk bir neferde kömek etmeliler, hatta kärgerler iki işleýärler, ejir hemmesi kireýini almaly. Aýdyşýarlyk mescit de saldy diýe, gow taply goýdy falan padişahyň adyna. Şonu merasem de tuttu diye mescitte namaz okulyp başlady. Padişah mescidi giýirlenýän diş gördü diye diýişinde şu mescidin taplosyny bir denanyň ady bar diye. Erti turýa pikir harapken agzapdy durmýar. Ertaşam ýene diş görýär mescidiniň taplosy bir denanyň adyna falan meselen denana. Döwrekdaşyna maslahat edýär falan denanyň tanýýarmy hawa? Yine iqdami edip durmuyor. Üçüncü gece yine diş görüyor.
Diş gören yine şu öňkü sahne gelýär. 3-nji gün diş görenden soňra gidiýär şu denanany getirin diýär. Padişah adam getirýärli ýanky denanany. Onda näme diýen? Harç etdiň meselen bir kömek eden nädir sana, bir hazine eden nädir sana? Ey padişah, men mal we men bir meskin denana kömek edeýin diýsem ýaşalakon ömrümiň ahyrynda ýaşap ben. Guwwete bedenim ýok, kömek edeýin diýsem pulum ýok, malym ýok. Nirden kömek etmeli men diýdi. Onda näme etdiň diýdi diýe. Şu diýiş şeýle mene hewas edip bir mescit saldym. Öz adymy hemme zady hazine deýnidim. Diýişimde sen adyňa ýazak bir gurrun bolmaly idi diýe. Eden işiň aýt diýdi. Onda eden işim ýok diýdi. Onda näme etdiň eden işimşi? Bir gün kızgın hawada mescidin agazyny, daşyny çekip duran bir ulag suw sapdy. Mescidin deňesinde bir rakda da bir näçe metr aňyrlakda da bir bedere suw we heýwan oňa barjak bolýar. Bärden tanafy taklansaň şoňa baryp bilenak. Ay Hudaýyň öýüne bir ýük çekip beren heýwan, belki Hudaýy hoş bolsun diýip şo bederen öwüne goýdum diýdi diýe musulmanlar. Gözden şo denanyň maly ýok, ýa güýji ýok ey musulmanlar. Bir ýagşy niýet edip bir azajyk gymyllapdyr, Hudaý Taala kabul edipdir şonu. Kan yerlerde musulman harç etmeýänjek, jaýyňdan gymyllamanjak şo işi edip bolýandyr ey musulmanlar. Meselen öňden kejebe gelýär. Bir gyz oglan çykypdyr, bir oglanyň öýlenipdir. Bagtly bolsalar bir benden görer gözi arasaja awuzy aljak bolup duran gyz agzy bir ýaşasyn şey dip ýürekden etmek, gu ýaşan agzy bir ýaşadan ýalak. Bir neferiň namaz okyp duranyny görseň, alhamdulillah falanyň ol namaz okuyýar dip hoş bolsun, gu ýaşan şoňa terbiýet berip namaz okudan ýal Hudaýyň ýanynda ey musulmanlar. Ulukon mamaladır. Bir bende Hudaýyň zenanasy awry getirýär baran ýerinden, düşen ýerinden. Falany da agzy bir ýaşap ben mazal elhamdülillah dip şoňa ýürekden hoş bolmak, gu ýaşan terbiýet berip şo ýola şo derejäge ýetiren ýaly musulmanlar. Mescide gelýän bir Qur'an okuyan namazdan soňra. Elhamdülillah bir benden ogly, bir benden gyzy, bir benden çagasy gaw suratdan Qur'an okuýar. Guýasan özüň şoňa Qur'an öwreden ýalak harç edip arkasynda duran ata ýalak bol Hudaý Taalaň ýanyna derece bolýar musulmanlar. Emma maalesef beräkiz. Biz bir düzülüp duran zada ýürekden gajiýas, ýürekden injiýas, özüň bilen Hudaýyň arasynda insaf edeýle haýsy gafaly ýagatymyz bar musulmanlar. Kan zatlary gymyllamanjak sogabyny alyp bolýar, kan zatlarda Hudaý saklasyn. Dargadyp bolýar musulmanlar. Şunu bilmeli, hemişe dogry diýen zat. Dogry hemişe ewdedir. Egri hemişe izdadyr. Dogryňky hemişe kıyamata çeldim gidip durmaly. Egriňki de şeýle. Darganyp durmaly. Şu mahal gadim Farsyň ýurdundan hesap biziň Iranymyzdan hesap bolmat Arakda Medaýinna Anuşirwana Adil diýip bir padişah geçip şo taýda bir tak bejerýär, gaty bir Ulukon dergözesiniň agyna gasyrynyň taqa kesra diýerli Medaýinne şu mahal bir guçujuba entek taryh bolup Anuşirwana Adil gadim Iranyň padişahlaryndan beter adil adam etdi diýär. Şonu bir gasyr saljak bolýar, gasyr salanna bir mehduda mesahat naqşa çekýärler. Şoň bir miqdary hem saýasynda bir meselen bir 50 metr ýalak, 100 metr ýalak bir garry helenki bolmaly, şonda da ýykyjak kümezady bolmaly. Şoňa girýän bolmaly. Eger şo denanyň öýüni ýyksaňa gasyr tekmil awat bolýar, awadan suratda çykýar, onu elle görmesen onda gasyr gyşarýar, tak gyşarýar. Şo derwezan mugabelinde awadan mezerlen tak. Şonda denanydan ursadarlyň diýdi diýe Anuşirwan, baranna ona ejaza bermedi diýe. Ejaza bermese şoňa wara edan diýe, gyşardan diýdi. Sonra şo bilen ne geç gitdi diýe. Sonra ulukon döwrekden padişahlar gasyryny tebrik aýtmana gelýärler bolmaly. Tebrik aýtmana gelende binäme gyşyk diýende inne hazal i'wajaz lahu aynul istiqama diýdi. An keji az dorostiya mas diýdi Farsy zabanla. Şo gyşyklyk men dogurlugum diýdi. Men gyşarsam o dogry boljak diýdi. Emma onu gyşartdym, özüm dogurdurdum diýdi diýe. Bizde şeýle kan ýerde ey musulmanlar bitin geýsen bolar.
Eymaşyň ýyrtygyny awad etseň bolar, imanyň ýyrtsaň. Kan ýerde behterin jaýylla bolsaň bolar, bir benden öýünü ýyksaň. Uygurun beşsin bir hekaye edeyim, bir wagt bir gazi şeýle mizinin üstüne ýazyp atýdy diýe hukmy. Gazi hukm ýazyp atýdy diýe musulmanlar şeýdip. Şonda galamy elinden gaçdy diýe. Şonda galamy elinden gaçanna hazırda bir arif adam atýdy diýe. Ey gazi külöňiň gaçdy diýdi diýe. Ey samsa külöň mi diýdi diýe, ola galam diýdi diýe. Näme de bolsa kan adamyň öýünü ýykdy şo diýdi diýe. Qalallahu hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Dogry adamlaryň dogrylygy peýda berjek gerek musulmanlar. Bu barada gaty görnüňlerken, bu barada da aýdylmaly görnüňlerken gerek musulmanlar. Gaýrat edeýin, muamalada, kefimizde, namazymyzda, imanymyzda, musulmançylygymyzda Hudaý Taalaň hukmuny her zady etjek de bolsaň, günäkärçilik insan günäkärdir. Emma şu günäni günä diýip etmek dogurlukdur ey musulman. Günäni egreltjek bolsaň, onu öz imanyň gyşarar. Gıywaty doguraltjak bolsaň, onu Hudaý Taalaň şeriýetini ýykmaly bolar. Özümiz ýykylanmadan şeriýet dursun, özümiz ýykylaýly musulmanlar. Bizden on şäkiller gelip geçişi ýalyk. Biziň iýan lokmamyz Hazrat Adam aleyhissalama barşýar. Adam aleyhissalamyň öz deňinden näsagyýa çep gaftan geçmeli bolşy ýalyk. Biz de şu mesirdir ey musulmanlar, gaýrat edeýin. Beşek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu oturşuňyzdan hoşdur, mübarek Recep aýda dogalan kabul bolýan aýyny doga edýäs. Hudaý Taala bir ostatlaň mübarek insanlaryň öz ýüregiňizdäki iman we ihlasyn hormatyny Hudaý Taala bize sabit gadam edip cennet-i jawidanda Peygamberimiz bilen hoş bolup ýaşamak hemmemize nasip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah laqib ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.